Mehriban tobaşaçılar ine görüşmediyali bugün mercan dänelerin yeňjilerinden biri. Han ilk bilen özüň bilen tanıştyr. Men da söz vilayatynyň da söz şäheriniň da sörür tillerine ýöri telestelen 7-nji orta mekdebiniň 7-nji sınıf okuwçysy Taganyp Edip. Men bu garaşsyzlyk merjan däneleri atly bäsleşiginiň ýeňisi. Munyň ýaly mümkinçilikler döredip berýän gahrman Mehriban arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elmi dama rowaj almagyny tesirlemne arzu edýärin. Haýsaýdym bilen çykyş etdiň? Çapsylaryň aýdymy. Gaýskaça bize aýdyp berdiň. Ýür gyratym ganyt balap uçedy zatym, seginmede uzak ýoly geçedi zatym. Ozup gelýän atlary sen galdyrda, saýlan barha bedewim. Goýarsyn kuwatyň gaýratyň seniň, gaýratym meniň ay çu çap çapadyma çap. Hey çu çap çapadyma çap. Köp sawal. Inni täze aýdymçylyk ýylly bagşylardan kim diňleýän? Hemra Recep. Hemra Recep başga? Eldar Ahmedov. Eldar Ahmedov. Şolar halaýan. Inni ululangda seni minni şu işiň dowam etdirmekçi gerek. Awa. Köp sawal. Ýerde iş aýdymlarda belentden belent ýanglasyn tesleň. Gece köp sawal.